Ey yaş oğlanlar, Huday Taala diýär: "Ve men nuammirhu nunakkisu fil halq." Her kime ömrü versem yaradılışını ejirläp başlar diýipdir. Biz jawan oğlanlar insan jawanlykda iki ejirligiň arasyndadyr. Oğlan wagtymyzda ejizdir. Ey yaş oğlanlar, ey sözümüzi, sesimizi eşitýän jawan oğlanlar, ey o barada gezip duran karmend, karger, ey mollajan, ey Tehran'da, Maşat'ta, her yurtlarda işlep zept bolupdy biziň sesimizi eşitjek oğlanlar. Biz jawan wagtymyzda ya qarrılığı yetmäni ahirete gaşyn geçecektir. Yoksa da ömrümüz uzak da bolsa Allah ömrüňiz uzak etsin, qarrılık öwümizde ba. Jawanlyk bizde uzak durmaýarda. Wa men nuammiruhu nunakkisu fil halq. Allah Taala'nın koyun yolu bernamasy şu. Yaşın ulullygy içe ejizlersin diye. Eyni oğlan wagtyndaky ýaly soňram adam dünýä gelenini diýişi barmy? Diýişi ýok. Qarrydyňça diýişiň de gaçýardy. Qarrydyňça diýişiň de gaçyp gitýärdi. Göz gulagyňdy ejizleýär. El ayakdy ejizleýär. İnsan görünüp duran ýagdaýydyr. Bir dawasyz görürüň. Muňa pagat adajyk pikir etmeli. Mahtumul işanay diye Gubo jawan, guwanmagul görküňe gojalar sen, görküň ýüze mihmandyr. Gubo jawan, guwanmagul görküňe, ey jawan gelin, qiz, erkoglan, owudullygyňa guwanma, dayanma. Gojalar sen, görküň ýüze mihmandyr. İşte içkin qarrýarsın. Yüzün owudullygy sana mihmandyr diýipdir. Saçyň agarar, yüzüň mürşer, maňryň, ýaňaň kulli gowran ejizläp ograr. Owudullykdan gaçar. Saflykdan gaçar. 70 ýaşyndaky adamyň suraty 40 ýaşynda näjiredi, 30 ýaşynda näjiredi, 20 ýaşynda näjiredi. Onun manasy näme? Bu belli bir zat ki hemmemiz bilýäs. Ya adam qarryman dünýeden geçýär, ya da qarryjak da. 5 mana ýazyp koydum. Ýaş oglanlar dinleň. Ýaşlyk bize fursatlygyda. Deslapky manasy indi biz qarryjak da işte. Allah ömür verse şudur şuna jawanlyk gudratyň, el ayak gudratyň, göz gulak we dil gudratyň uzak durmaýal. Amanat elden gitýärdi. Çenançy insanyň maly mülkü amanat, insanyň ilmi amanat, insanyň gowresi de amanatda. Manasy näme hom? Biri jawanlygyň günäň izine geçirme. Ey jawanlykdyr da adam ýalňyşar da dogry kepdir. Özüň aýdyp ötiň, jawanlykda adam ýalňyşar diýip. Ýalňyşmak bir görüň, ömrüň günäň ýerine geçirmek başga bir görüň. Ey jawanlykdyr da adam ýalňyşar, dogry diýen. Peýgamberlerden başga ýalňyşmaýjak boljakmy? Emma adam ömrüň günäň ýerine geçirmer ki. Ya şiirle öten ýylle niçaha toylarda aýtdyk. Şehefte elhamdülillah jergelanna nohur dogollan da arasyndadyk. O ýanky gejelerde derya taraplarda, aşak tarapdadyk. Kän ýerlerde Allah ýadynda sallymdan aýdýas. 10 ýyllap ömrün geçirip işläp öti bir neçe milyon eline pul gelipdir, ýygnanjasyny fakat aşöýüne harj etdi. Hakyllydır be. Neçe ýyllap bir gül ýanak jawan oglan, ay heleýim oglan şogum begendirjek, ýa meselen qaýnanam ýa enatam begensinip 2 milyon menen bitjek servis näme dip 20 milyon harç bolmaly.
20 milyon menen bitecek jay, näme diýip 200 milyon harç bolmaly. 10 yıl verdi ya Tahran'da ya Maşat'ta ya başka yerde işlep işlencesin de şuna harc ediyor. 20 yaştan 30 yaşa var ya. Lep cevallığın mekan vakti. İşlesin, malını israf etmesin, hakıllen harcetsin. Ömrünü bektirip geçirmesin. Mahdumul İşan näme diye. İnni ayak bassın 30 öýüne göz ýaşy seçiler, çağdırıp çağırlar. İnni ayak bassın 30 öýüne Mahdumul İşan Allah jaýyn cennet etsin. Şunu düzenli 30 ýaşyndamışdyk. Bizden 5-6 ýaş kiçimişdik. Onu da özüne näme diye. İnni ayak bassın 30 öýüne. İnni ulukon adam boldun 30 ýaşa bardın diýipdir. Göz ýaşy seçiler, çağdırıp çağırlar. Seher wagtyny gözüňden ýaşakdyr. Allah Taalaň ışkyna. Allah Taalaň muhabbetine. Şunu öwürläp okyp düşämäli biz. İnni ayak bassın 30 öýüne göz ýaşy seçiler, çağdırıp çağırlar. 30 ýaşa bardın gözüňden ýaşakdyr inni diýipdir. Ulukon adam boldun diýipdir. İnni ayak bassın 30 öýüne göz ýaşy seçiler, çağdırıp çağırlar. Ömrün günäň ýyzyny geçirmek, jaýyň ýyzyny geçsin, halal ırsgalyň ýyzyny geçsin. Allah Taala hemmeňize nurly bereketli jaý, ırsgal nesip etsin. Imme ömrüni jowallygyny pakat tekkare bolup bir işin ýyzyny geçirmesin. Hakly edip pikir etsin. Ömür mekan mana gurrun. Allah aýdywati: "Ve men nu'ammirhu nunakkisu fil halq." Qarrib ululluğunça qarrib baryan diye. Ululluğunça kudretun ellen gidip barya. Ay men 40 yaştan soň 50 yaştan soň okaryn diýseňde awala oňa galjagymyz belli de. Bar galsak ýaşyňyz uzak bolsun, hiç jowalykdaky ibadat etip boljakmy? Jowalykdaky el ayak diýeniň etjekmi? Göz gulak diýeniň etjekmi? Etmedi hiç wagtda bir görünüp duran ýagda ýahyň. Dünýä boýunça hi garrylardan çürem, ululungdan soňra bir bername barmy? Werzeşi bername, gülüşmeden çürem goýulmasa başga bername ýok. İşte bolsun, idarejatda bolsun, karment bol, bir ýerik barsam indi çykarýarlar kenara. Gudratyň çatmaýar sen diýerler. İbadatda da şeýledir da. Jawallyk wagtynda وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسُ فِي الْخَلْقِ Allah Taala aýdýar. Ululluğunça ejidlersin. Bir mahnasy näme boldy? Ömrüňi awala günäň ýyzyny geçirmeliler. Adam ýalňyşar, günäň ýyzyny geçirmer. Ýene bir manasy, ömrüni bir jaýyň ýyzyny geçirmesin. Bir wagtça işlek kesip birinne bolsa, hesaplyca bir işin ýyzyny ömrüni geçirmesin. Namazyna ikilenji wurun 5 sütüne gaýym dursun. Din İslamyň 5 sütüni, iman kelimesi. 5 wagt namazy. Ramazan aýy gelýär, Ramazan aýy arazasy. Makam gaýym dursun. Malynyň zakaty o güýji ýetse hac etmek. Par hacı. 5 diniň sütüne gaýym dursun. Ikilenji manada bir. Üçüncü manasy. Evde Thomas gelýär, tätilat gelýär. Her kimiň tätilatda fikri ya tefrih etjek, halaljak tefrih, nuşujany bolsun. Ya da işe gitjek. Allah halal ırsgal bereket bersin. Emma oglanjyklaň gamynda bolun. Thomas oglanjyklary okutmaň pikirinde bolun. Mahalleňde, owaňda, mescidinde, şäherinde, şu mescidinde oglanjyklary Thomas okutýan oglanjyklaň bernamasy barmy ýokmy? Bilmenşik bolma, bilenşik bol. Eşitmenşik bolma, eşitenşik bol. Musulmançylyk bilmenşik bolmak däl. Musulmançylyk bilenşik bolmaly. Öýünni lafror her kim öýünni gürlerdi. Batyr savaşda bellidir diye Mahdumul İşan. Mirde amal olmalı, iş etmeli, iş bitirmeli. Bir näme bolly? Üçüncüsü
Oğluncukluğun işte tomuz tatilatını mescidin gör. Heyetumun avilen görürüngü. Han ahun mollu kim gelýärdi? Han okutmanı daýa urağılan kim madi? Hazines kimdenni? Kim merýär şonni? Oja çykylýam kenarady. İşinep berip gelip bir okutjak bolsaň harjyny çykaraýlyňdy. O okusundy. O wezifesi bolsa zindigisi bardyrdy. Bilmenşik bolma, öz zindigiň pikir etnäjire. 4-nji gürrüň ýene mübarek Ramazan aýy gelýär. Fakirler gözlemek. Ötün ýyl bir benki ýagy bereniň pikirine gözüňe alma. Ya ayda, ya fasille. Hi bolmasa her Ramazan aýy bilen gurbanlykda. Ya şoglanlar, hacı dädeler. Ömür fursat baka iş etmeli. Amal etmeli. Mirde amal olmalı. Mehtaç adamlara yetişmek. Merid ve diğerlere kuvvetlaşmak. Meridlerin özünü kuvvetlaşmak ve fakirleri halini sorap durmak. Zindigiye yetişmeyen başagaylık bilin, bir dön görsek kavrın içinde yatan bolamayılın. Zindigiye yetişmeyeniniz, bir dön görsek kavrın içinde yatanlar. Bir dön görsek ya kavrın içinde yatanlar, ya bir dön görsek saç sakal ağaranlar. Ömür geçendir. O da bir zamanın ömrü. Anrın mərin gözleyen görsen 10 yıl geçiptir. 5 yıl öncesi bununla edip 11 misal edin hemmesini işirsin. 5 yıl öncesi. Ey yaş oğullar. Etinizin, sümkünüzün, kanınızın terbiyetini köyünü Türkmen yaşlıların pikirine salın. Ne arada? Kefin izinli gezmesizlik barada. Mert bolun. Allah Teala kep iderlamanı söyleyenlerdir. Falan ne mi dedi? Falan zinana ne mi diptir? Falan ahuna şey diptir. O falan ahun on cevabında ne mi diptir? Huday söymeyeşini. El qile vel qal. Allah milletin kefin iderlamanı söymeye. Kep innemesizlikte mert bol. Hususen mescidin cemaatları. İkinnin mescid gurrun jay olmalı ki. Gurrun jay olmalı. Hayır gurrun. Ağzı birlik gurrun. Muhabbet gurrun. İttihat gurrun. Süycülük gurrun. Kur'an-ı Kerim gurrun. Allah-u Zülcelal'ın gurrun. Resulullah'ın gurrun. Işq-ı muhabbet gurrun. Ne mi deyip mescidin eyvanı ağzalı yer olmalı. Ne mi deyip üşmelikler saçağın maşı onun bunun gurrunu olmalı. Yine de diyen yaş oğlanlar. Hamana sen bir merekede otayım. Ya saçağın başında. Silerlikte. Ağzaçarlıkta. Mescidin eyvanına. Bağlarında. Sana bir kefaydılık duya üşmelikte. Ay nämetçek onun gurrunu. Koyayliğin şu gurrunu di. Şeysin Allah'ın yanına aziz olursun. Kefi innemesizlik. Kefi idarlamasızlık. Ömrüm kefin idinine geçirmesizlik. Neticesiz peydasız da. Erkeğe gelişenlerdir. Müslüman zinanak da gelişenlerdir. Erkek adama gelişenlerdir. Bir sadaka varanda bir saat bikar oti elin kursuğuna tutup fakat merdumun kefin etsin. Fakat onun bunun sözünü keplesin. Peydasız vururun. Erkek adama gelişenlerdir. Erkek adama gelişenlerdir. Erkek adama gelişenlerdir. Zinanak gelişmeyen Müslümana erkek adama hususen gelişenlerdir. Şimdi bir misal aydıp vereyim, şu misal hemmesini üşürsün ve şunun ben tamam edeyim. Tarihte bir mert cavan geçiptir. Makam Emirul Müminin Eşşabbul Adil El-Allametul Mujtehid El-Zahidul Raşid Ömerus Sani kan ağdalanır şu minberden. İkilinci Ömer deyip Ömer ibn Abdülaziz deyip ey cemaatler neçe yaşında dünyadan geçiptir şu
Ey yaş oğlanlar. Ey mollacarlar. Ömer ibn Abdülaziz neçe yaşında dünyadan geçiptir? Makam günah akşam ulamaları uyuşurup oturuyanmıştık, bana nasihat edin deyip. Sadacaysak kişicik yaş oğlanlar da düşünür yal, hamana padişahmıştık da. Gün akşam ulamaları uyuşuruyanmıştık. Odalla geçendirmen görürüne. Hani nasihat aydın diyenmiştik. Ol ulamalarda nasihat aydıp tuqa, men iki özünden yaşaqıyıp Allah'ın zikredip oturuyanmıştık. 39 yaşında dünyadan geçiptir. Alam görürüne aydarın. Tarihte ona 40 yaşında deyip aydiyar. Taqat nefsi ilel cennet. Sadalıkta diyen yaş oğullar kişicikli de düşünür yani. Padişah oldum deyiptir. Nefsim cenneti hevez etti deyiptir. Fakat ruviye ennehum vaadu khadimehu bi 1000 dinar bi saqi Ömer Sani radıyallahu ta'ala anh es-semme. On bir çay suyunu eltyen, naharın eltyen bir hizmetkarı varmıştık. Şu hizmetkarın kenarına çıkıptırlar. 4,5 kilo altın mereyiliptirler. Mün misal kızıl vereyiliptirler. Şon suyuna zehir koştu, şonu öldür deyiptirler. 4,5 kilo altın kızıl olyar. Tala olyar. Şon çay suyuna naharına zehir koş deyiptirler. Sem koş deyiptirler. Pula dünyak ağlanıp bolya deyiptir. Mün misal altın alıptır. فقذف الخادم في الشراب السم ثم قدمه إلى الخليفة فشربه. Mün misal tala alıp ohum naharına ya içkisine, suyuna, ya süydüne, ya çayına, ya her namesi bolsun, şonu zehir atıp su verende şonu uzatıp veriptir. Olyan Ömer ibn Abdülaziz onu içiptir. فحس به منذ وقع في بطنه. İçine baranını biliptir. Bana zehir verdin sen niptir. فقال لغلامه ويحك ما حملك على أن تسقيني السم. Nema deyip bana zehir koydun sen naharıma çayıma tiptir. قال 1000 دينار أعطيتها. Bana 4,5 kilo altın verdiler. Şunu etsen sana bereyli deyiptirler. Allın mı deyiptir, allım deyiptir. Getir deyiptir. İnni ol hadım basın ölür bilmer mi kadiptir da. Ama ol ölecek ve dünyadan da geçecek. Mün misalını getiriptir. فَأَلْقَاهَا فِي بَيْتِ الْمَالِ Müslümanlığın hayrına gitsin bular deyiptir. وَقَالَ اِذْهَبْ حَيْثُ لَا يَرَاكَ أَحَدٍ Basımrak kaç devit seni öldürürler. Adam görmeyecek yerine uğra basımrak deyiptir. Öyünni lafırır her kim, batır savaşta bellidir. Sen damağın çalarlar deyiptir. Basımrak kaç deyip adam görmeyecek yerine. Bütün Müslümanlığın üstünden hükmedivati. Neçe yaşında? 39 yaşındaki mert cavan oğlan. İnni biliptir ki o zehir çıkarttı olacak der. O şonun meninde dünyadan geçer. Tarikat cüz'in nis derbi işra. Afkan dedaret teneh işra. Allah'ın söyleyen zadi, Allah Teala'nın nurunun eteğini, Allah Zülcelal'ın ışkının ve mehabbetinin eteğini, çın hudayılık insan ödünü ne mukaddimesin. İnsan millik etmesin. İnsan Allah'ın razıçılığını tatacak bolsun. Yanına hizmet etyen bir kişicik oğlancık varmıştık. Kişicik oğlancık da olsa näme düşünýänmişdik da 12 yaşında ya kız olun ya erkek oğlan. Bir gün yelfidip duranmıştık da kızgın havada. Bir Ömer ibn Abdülaziz'e süyünüp yatanmıştık. Üstündeki yelfidip duranmıştık da hizmetkarmıştı. O kiçenrek olsan yatıp kalıptır yelfidip duruşunu. Turakanı elinden alıp o diyen padişahın özü onu yelfitmene duruptur. Rahat yatsın deyip.
Onun çeli sonra vakt geçenlerde oyunup duruyankı oyununu görse yank padişah onu yelfidi oti. Kelin kellesini qıyırıptır. Vay men bakışlı bir näme wünmollu dip. Elin kellanga vurma diptir. Sen bir Allah Taala'nın bendesi. Men bir Allah Taala'nın bendesi. Sana da sogap gerek, bana da sogap gerek. Men işladım kemelmedi diptir. Sana yelfidenim menen diptir. Önkü padişah men diptir. Önkü adam men diptir. Kemelen yerim yok ki diptir. Nämem kemelli diptir. Önkü halife men diptir. Önkü ikilenci Ömer men diptir. Yaşlık vaktına, cevallık vaktına fırsat baka, emniyet baka, parahatçılık baka, dinin dünyanın üstünde yürep baka, yankı 4-5 zadaydırlı, inşallah mekam kaimdir, doğru bariyanın cennetin yolu olur. Huday Teala iman abraydan ayırmasın.